Daşary ýurtly hyzmatdaşlar bilen özara bekfitli gatnaşyklary putulandyrmak we giňeltmek maksady bilen Türkmenistanyň wekilliginiň agzalary 2024-nji ýylyň 29-30 maýyny Saudy Arabistany paşalygynyň Erriyad şäherine gulluk iş saparyna bolup, Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikde hökümetary Türkmen Saud toparynyň 7-nji mejlisine hemde Merkezi Aziýa aýlagdaky Arap döwletleriniň hyzmatdaşlyk geňeşine agza ýurtlaryň maýy goýum forumuna gatnaşdylar. Bar bolan strategik hyzmatdaşlyk ösdürme we maýy goýum Sowda ykdysadyýetdäki mümkinçilikleri ýüze çykarmak we peýdalanmak taglalaryna golluk bermek maksat edilip, forum siýasatçylar, hünärmenler we husus buda üçin tejribe alşmak, ykdysady içerik berjek we durluk kynçylyklar çözmek üçin dörejilik we innowasion mümkinçilikler berýän maýy goýum mümkinçiliklerinden peýdalanmak üçin başlangyçlar we bar bolan mümkinçilikler açyp görkezmek mümkin platforma uruly. Forumda gaýtadan dikeldilen energiýa, neft-himiýa, owa hojalygy, azyk howpsuzlygy, senagat, saglyk goraş, syýahatçylyk, logistika hyzmatlary, infrastruktura, tehnologiýa ugurlary boýunça mahabat çykyşlary, gepleşikler we seminarlar bolup geçdi. Sowda ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça bilelikde hökümetary Türkmen Saud toparynyň 7-nji mejlisi meşirli. Mejlisi iki tarap bilen iş ugurlyk hyzmatdaşlygyny putulandyrmak gözüplerini araly. Durşuga döwlet tüzümleriniň, şol sanyny iki ýurduň ministrlikleriniň we pudoklan dolanyş edarlarynyň birnäçetiniň ýolbaşçylary we wekiller gatnaşdylar. Sowda ykdysady hyzmatdaşlygyny giňeltmek üçin şertleriň bardygyny belläp, mejlise gatnaşyjylar eksport, import önümleriniň möçberini artyrmakda tagalalaryň utgoşdurylmagynyň beri urdugyny noktadylar. Mundan başga da taraplar hökümetary Türkmen Saud iş toparynyň nowatdaky mejlisiniň dowamyny iki ýurduň arasynda özara gyzyklanma bildirilýän ulgamlarda, ýagny maýy goýum Sowda ykdysady pudugyny, ulug standartlar we meteorologiýa ugurlaryny, neft, gaz we energetika pudugyny, senagat, dag magdany we himiýa pudugyny, saglyk, daşky urşowçu we owa hojalyk pudugyny, bilim, ilim we aragatnaşyk puduklaryny, şerde sport, habaröş we medeniýet, durmuş goragluk ýaly ulgamlaryny, ýardym bermek we insanperwerlik ugurlaryny hyzmatdaşlyk etmek boýunça möhüm meseleler aral maslahatçyly. İki ýurduň arasynda agdalan ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk etmek üçin giň mümkinçilikleriň bardygy bellenli. Şunun bilen maglykda iki ýurduň işewur toparlarynyň arasynda duşuklaryň gurulmagynyň möhümdigi notaly. Mejlisiň jemleri boýunça degişli teswirname gol şekilli.